Assalamu alaykum hormatly ýeşler. Şu gün 2025-nji ýylyň 20-nji noýabry hepdeniň 4-nji güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalına. Hormatly ýeşler, şu men bilen Muhammed Düýji, ýagny Demokratik Güýçleriň Koordinasiýon Sentrynyň ýolbaşçysy gatnaşýar. Efirimizde Muhammed ağa hoş geldiňiz. Salamu alaykum. Salam watandaşlar, salam Murad ağa. Hormatly ýeşler, ine şu günkü biziň temamyz Türkmenistanyň gelin habarlar. Türkmenistan içinde bolýan zatlar. Biz köp zatlar aýdyp ýetişemdik, ýa köp hadisalar, köp ýanky aksiýalar, manifestasiýalar Türkmenistan içinde daşyna şol kezap hökümetler bilen bolup geçýär. Şoň üçin biz ýetişigimizden aýdarsy-da galany özümiz Azatlyk radiosunda, Türkmen News'ta ýa-da TikTok'larda görülersiňiz. Şoň üçin gelin birinji materialy geçelim, Muhammed ağa ruhsat berseňiz. Ben häzir görkedeýin birinji materialy. Ine Azatlyk radiosunda şurýaly bir neme çykdy, maglumatlar çykdy. Watandaşlar, bir minut. Şunu Muhammed ağa siz kommentary berýärsiňiz, gowur. Men temany aýdyn. Et gymmatçylygynyň ardyndan möhleti geçen et önümleri satyp çykarylýar. İýimden soň zäherlenýär, ýaşaýjylar köpelýär. İýimden soň ýanky zäherlenen ýaşaýjylar köpelýär. Şu arada siz aýtsaňyz bir söz, oňsoň biz ýanky diňledeli bolup geçen zatlary. Murad ağa, men emme zatdan öňçe bir zady aýdyp geçjek bolýan. Bir İranly aktivistimiň aýaly, ýani Türkmen Doktor Ahengeri ol näçe ýyl mundan öňçe aradan çykdy, Germaniýada bütün ömrüni ol şu türkmenler üçin göreşdi. Türkmenlerin awra üçin göreşdi. Şoňam iň wapaly aýaly Halime Gelleje olum habar etdik şuň aradan çykdy diýip. Halime Gellejem Türkmenistanda köp adamlar tanıyandır. Tebebi Türkmenistan'da yaşadı. Hem Aşgabat'ta, hem Daşovur'da, hem Çercev'de. Bula görün vatandaşlar şulo doktor, yani bir bay maşgaladan yönü Türkmen için, Türkmenlerin avrayı vecdanı için göreştiler ve öz işini taşlap, bar mülkün taşlap Sovet Soyuzu'na geldiler, sonra Germaniya geldi. İnni şunem, şoň aýaly yan ýoldaşy, iň anamdar adamy Halime Gelleje olum ören aktiv şu zatlara gatnaşdy we iň soňunda da awraýlym şu dünýäni terk etdi. Men birinciden şoň maşgalatyna, ýerine galanlaryna tesliýet aýtýan, goý olum Halime Gellejem ýatan ýeri ýakty bolsun, ýernäkilere awraý bersin, goý görjegi, gowy bolsunlar we ýatan ýer cennetten vurdu. Yöne şunu yanak avraýly ölmeklik. Öz watanyň üçin, Türkmeniň taryhyny ýyl galdyrmaklyk ol bir uly iftihardyr. We şunu yanak adamlar bir halkyň taryhyny ýasaýar. Şo sebäpdenem ähneke şunu yanak adamlar watandan aýra düşüp, öz watanyny söýüp, öz halk üçin edip Germaniýada aradan çykdylar. Bütün halkym şoň gynan ýarlar şoňa şolary gollak gezdiler. Hemmesem bir halkyň gahrymany aradan çykdy diýip şonu belli edildi. Bolly Murad ağa, men onuň innik tema sen aýtjakdym bolsa aýt. Halime Gelleje ýatan ýer ýakty bolsun, jaý cennetde bolsun. Hemme eden Türkmen halkyna iýdigiler göreşi, iýdigiler kömekleri Allah Hudaýdan gaýtardyn. Ýani o dünýäsinde adamlar, vatandaşlar, men şoň üçin diýen, bir gün ýaşamaly, bir gün awraý ýaşamaly, şoň üçin gaýrat edin, awraý bolary, kezzaplara öldürmeli, oýnatmaly. Bir topar maşynliklara, Gurbanly Serdar Berdimuhamedowlara öldürmeli, oýnatmaýyn. 80-nji ýylyň propagandasy bilen biziň başymyza aýdy. Şoň üçin ünsüň şu zatlara. Bize olaň durmuşy, olaň bize berjek durmuşy geregi ýok. O 80-nji ýylyň durmuşlary. Biz o durmuşda ýaşap bilemok. Häzir döwür ütködi, ömür ütködi, hemme zat ütködi. Şoň üçin bize ösen nöwret gerek, ösen nöwretiň içinde diňe iki adam ösen bolmaly we onuň garnaşlary hemme türkmen halky ösmeli we hemme mümkinçiliklerden peýdalanmaly. Ýene biziň efirimizde aktivistimiz goşuly Nazar
Nazar hoş geldiniz. Salamu aleyküm. Aleyküm assalam. Inni öz temamda geçelim Muhammed Avrupa Bolýar. Ine serden men bir size material bolýan Azatlyk radiosunda özüňiz eşitdensiňiz etiň bahasy 150 manada çellik galdy. Oňa açyk düşürdiler. Ýöne ün berseňiz 34 ýyllap şo bir zatlar. Et galýa, un galýa, adamlar töle bilen ok. 34 ýyllap bizim aýlamyz 100-150 dolar. Ine şoň üçin bizi garyplykda saklaýarlar. Sen bir zat galsa derre ýanky maşgaly büdjete degýär. Ine gelin bir parça dinlädiň şu Azatlyk radiosynyň materiallary. Muhammed ağa, mende ses ýok. Men ses berilemok sebäbi programmamy ýani Windows ütkürýär. Şeýle men her goýaýyn onda. Özüm goýaýyn. Kim görmän. Bizi TikTok'ta da görülersiňiz, biz häzir TikTok'ta efir tutýarys. Şol efir YouTube'da gutarsaň men TikTok'a gelen siziň soragyňyza jogap berin. Eger soragyňyz bolsa. Bakın men häzir YouTube'da efir 60 manada goloýlan mahale soňky günlerde döwlet we hususy dukanlarda ulanyş möhleti geçen şöhlatlar, gaplanan et önümleri satywda peýda bolup başlady. Bu önümlerin haridary köp. Bu aralykda möhleti geçen önümlerin satylmagynyň arasynda iýmitden zäherlenip, sewitin hassahanalarına ýüz tutýan raýatlar göz görteli köpelýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 noýabrda Sewitden maglumat berdi. Häzir döwlet we hususy dukanlarda ulanyş möhleti geçen kalbatalary, gaplanan et önümlerini şol sanda tuşanklary dibile taslaman ýylata atyl bahasyndan 5 manat ardan satyp gazanç edýärler. Bu önümleriň kutulary asy tisen, ýöne dukan işgärlerini köpüsi onuň daýa däldigini aýdýar. Deyip ýagdaýlardan habarly Balkanawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu ýagdaýlara şäheriň tas ähli dukanlarynda şol sanda iri suwda merkezlerinde duş else bolýar. Bularda meselem 300 gram bolan metal gaply yerli et önümi ozal 46 manat bahalanan bolsa, häzir 41 manatdan satylýar. Has kiçik öwrümdäki gaplanan et önümlerini 20 manada hem satyn alyp bolýar. Käbir hususy dukanlaryň satyjylary bu et önümlerinden satyn alýan alyjylara olaryň möhleti geçendigini öňünden duýdurýarlar. Olar eger satyn alsaňyz nahara goşmazdan ozal dadyp görüň. Ütgäp zaýalanan bolsa iýmeň diýerler diýip Balkanawatly ýaşaýjylaryň ýene biri anonimlik şertinde aýtdy. Yerli telekeçilerin ençemesi anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda möhleti geçen gaplanan et önümlerini zebile taşlasalar uly maddi ziyan çekýändiklerini aýtdy. Şol sebäpli yerli san epidem stansiýa ýagny döwlet araççylyk we kesellerin ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň yerli edaratyna we saglyk gullugyna para berip barlyklarda göz yummagyny soraýarlar we möhleti geçen et önümleriniň sowdasyny arkaýyn pätgerçiliksiz edýärler. Deyip döwlet araççylyk we kesellerin ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň yerli edarasyndaky bir çeşmämiz anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada araççylyk we kesellerin ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň Balkanawatdaky edarasy bilen telefon arkaly habarlaşyp tesbir almagy synanyşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 27 noýabrda gullugyň resmi web sahypasynda görkezilen telefon belgilerini eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Azatlyk bu barada şäher häkimligi we polisiýa bölümi bilen hem habarlaşyp bilmedi. Habarçymyz şäheriň badarlarynda yerli sygyr etiniň 1 kilogramynyň 160 manada goloýlan mahaly bu önümleriň haridarynyň köp bolmagyna galýandygyny aýdýar. Ýöne ol munyň bilen bir wagtda soňky günlerde iýmitden zäherlenip sebitin hassahanalarına ýüz tutýan raýatlaryň hem göz görteli köpelýändigini belleýär. Häzir Balkanawat vilayatynyň hassahanasynyň toksikologiýa bölümi iýmitden zäherlenýän adamlardan dori bir ýetişemidi. Her gün uly we kiçi ýaşly adamlaryň, şol sanly çağalaryň oğullarçasy ýüz tutýar. Olaryň ählisiniň iýmitden zäherlenenligi
Burada Hawa. Gara şu bir sistemada Muhammed Ağa eýem 34 ýyllar. Bular haçan görseň et üçünçüligi, ýa-ni ugun üçünçüligi, gant üçünçüligi bilen gezip ýörler. Sebäbi şu zatlar öz-özünden konkurensiýaň esasyna, açyk ekonomikada öz-özüne düzelmeli zatlary regulowka etjek bolup, ýa-ni ýokarda durup aşağıda kiçik zatları regulowka etjek bolup, ýa-ni şu netijege gelýär. Bundan naşary başga bir zat. Men size aýdaýyn. Bizde stabilizasyon fond yok, pul yok. Bizde produktowy bank diýilýär, ol yok. Stratejik rezerw bolmaly. Undan, gantdan, etlerden yok. Biz ýa-ni halkyň aladatyny edýän guramalar yok. Halkyň aladaty edýän prezident yok. Halkyň aladatyny edýän çäreler yok. Ine mysal üçin prezident bolanda sen ýa-ni şunky halky saklamaly. Erti mysal üçin korşotlar ýapyldy, hemme zat ýapyldy. Näl adamlara et ýa-ni ugun paýlajak. Pul yok, zat yok, hemme zat ýapyldy. Senin rezerw bolmaly. Ya çirilişen situasiýa bolanda mysal üçin ýel gelip hemme gowaçany ýykyp zat edip ýa-ni gowaça önümler ekrançylyk ýykylan wagty sen 6 aýlap, 9 aýlap döwlet saklamaly. Oňa rezerw diýilýär. Ýa-ni ady garytlar rezerw diýär. Stratejik zapas bolmaly. Ine şu zatlar haçanla et gıtçılığı ýa-da gant gıtçılığı ýa-da un gıtçılığı ýa-da beýleki bir ýa-ni adamyň her günkü iýen garytlaryň gıtçılığı bolanda şu rezerwden alyp hökümet ýa-ni el ýeterlik bahadan berip halky açyk dolandyrmalylar. Bu zatlar ýok. Sebäbi bizde meýilnama ýok. Ol Azerbaycan prezidentiniň meýilnamasyny terdar göçürüp, kop edip, çykyş edip, inni şu meýilnamany ýerine ýetirjek bolýar. Hani 3 ýylda edilen zatlar, hani rezerw, hani pul rezerw, hani ady garyt rezerw, hani ýeňişler, hani bizim ötüşlerimiz hiç zat ýok. Statistika boýunça 5% ösýär. Hytaý şuny çelli, diňe ösüp geldi 3% bilen. Hytaý bizden öňde. Biz 5% ösýär, ekonomik katastrofa, ykdysadyýet katastrofasyndan. Bunun prezidenti yalan. Prezident bolmagy yalan, sesler oglak geldi. Prezident edýäni yalan, kakazy dolandyrýar. Kakazy halk maslahatynyň başlygy yalan. Kakazy gahrman yalan. Kakazy halkyň arkadagy yalan. Serdar arkadagy, Serdar Alawaly, Serdaryň ogly olam yalan. Şular barlak görseň hemme zat yalan. Alyp barýan siýasaty, alyp barýan ýa-ni işleri hemme zat yalan. Buğdoy statistika yalan. Hani buğdoylar, hani unlar, ýagny paxta yalan. Şoň öndürýän önümleriň hemmesi yalan. Hemme alyp barýan şuňky işler yalan. Prezident yalan, halk ynymdan gaçyrdy ony. Alyp barýan iş yalan. Edýän çäreleri yalan. Çäre diýe obyektler açýar Türkmenistan ösüşlik görkeýär 80-nji ýylyň Sowet Soýuzynyň propagandasy. Bu döwlet niýe ösmeli? Bu döwletin öser ýaly hiç ýa-ni ılgymy, ulgumy ýok. Öser ýaly. Ine şoň üçin şu gün görgüler halk ardan et alyp, ýa-ni soğuk geçen et alyp, zähirlenip ötüp barýar, balnita düşýär. Ertir umumdan şeýle. Sebäbi bizim gow etler, gow unlar, rezerwlarymyz ýok. Hökümet bizim ýa-ni newit gaz önümlerimizi alýar, satýar, gerekmejek obyektler urýar, oýunyň ýartyny ogurlaýar, arkadagy bir bank formirovania ogurlaýar. Şo pullar bize şu real obyektler näme gerek? Halkymyz doýurmaly, gow aýlyk bermeli. Inanmarsyň, halky, şu bizim halkymyz hem hökümet saklaýar. Hem ýa-ni hökümet halky talap, ştraf ýazyp, onu alyp zat alyp özüni saklaýar. Hem şu hökümet, kezzap hökümet bizim baýlyklarymyzy oglap, o ýerden korrupsiýa edýär. Garaz biz hem tebi baýlyklarymyzy berýär, hem daşyna gidip işläp Türkmenistana pul salyp, şu pullardan bular ziyatky berip, biz şu korrupsiýon hökümet saklaýar. Bu näme diýjek? Muhammed Ağa. Senin bir komentary ber. Murada sen bir tarafını tuttun, men başka tarafından tutacak. Bir cinayet. Bir Türkmenlere karşı edilýän cinayet. Gende
hükümet yani habarda kulak atan bolsanız magazinçilere getiripdirler şu prosroçunu daylanan iyisli diye gözde özlerem klientlerine de aityalı gözde devlet magazini klientlerine aitya bir şunu ardan tatya şu daylanan ne sıra geçen ne öyle baranızda diye açın diye bir önce kavurt görün diye egerdat boldu imen diye gözde bel kaslayın halkın gariplığını bilip gözde şu haramdadı tohumun getiren tavuklarını Türkmen magazinlerinin, devlet magazinlerinin üstü bilen halka satyalı. Yani mecburlat beriyerle. Magazinçiler diyer ha, bir de beriyerle bir şun pulunu vermeli. Zımsak diyer eltik pulunu vermeli. Gözde magazinçileri mecbur et yerle dailanan tavukların pulunu verir yani. Şu önünden bilip dailanan dadı halkı değerlenip bilecek zadını halka beriye. Şu devlet taraftan halkın karşısına edilen cinayet. Dünyanın İslamlık yerinde. A devlet bolsa garanti olmalı. Beyleki telekeçile de satyandadi devlet standartına kavat gelir yani. A bulan vurun devlet standartları sanebi distansiyelara. Pul veriyen diye arkayın verdi. Pul veriyen diye itin eten bolsa da verdi. Gözde şu devlet kuruluşu Türkmenistan'ın karşısına edilen cinayet. Şuna biz düşünmeli şunu vatandaşlar. Şun iyiydi kesilmeye. Şun iyiydi kesilmeye. O Daşovuz'da bir toyda emme zehirlenip düştü. İnne bu tadı. Bollu Murat abi. Olya sağ ol. Muhammed abi sen gator belek geçtin. Ünferin vatandaşlar yegenlerin tavuklarını satmak için zaylan tavukları. Onam adamların pul almak için hükümet magazinine olup neme diyorlar. Men öňe aýdýadym, şu rejim sizin öýüňizden sizi sapar. Öýüňize gelip gyýlaňyzy alyp doğarlar, öýüňize gelip öldürer. Ine şul diýdigi şol. Magazinlara barýaňyz, şo ýerde öýlerine pul gazanjak bolup, geçen tawarlary size satyp, soragy geçen tawarlary. Siz şunu iýip zäherlenýäňiz. Siz tapyp alýar şu rejim. Biz şunu çözmesek bolanok. Men sözi nazara berjek, nazar. Senem öz pikirini aýtsaň, ine biz ýalňyça dinledik. Ýagny Adatlyk radiosu aýdyp geçdi Balkan welaýatynda bir topar adam magzynyň hökümet magzynyň et alyp ýanky zäherlendirler. Muňa näme diýjeksen? Burada benim ştaýra bir sözüm taýarladym. Meni rus diline bulak. Aydın tapal. Менем açak boldum. Дорогие друзья, сегодня я хочу сказать несколько слов о ситуации, которая по сообщениям произошла в Туркменистане и затронула множество людей. В последние дни появилась информация о случаях массового отравления после покупки некачественного и испорченного мяса. Люди, обычные граждане, покупали продукты, надеялись просто накормить свои семьи, и вместо этого столкнулись с угрозой для здоровья и их жизни. Но проблема здесь гораздо глубже, чем просто некачественный продукт. Вот как Мухаммед уже подметил, я тоже хочу подметить, что это совсем не случайность. Это симптом нашей туркменской системы, а точнее туркменской государственной системы, где контроль, ответственность и забота о людях не стоят на первом месте у чиновников абсолютно. Когда государственные структуры не выполняют свои обязанности, не следят за качеством товаров, не обеспечивают нормальные условия для торговли, даже не реагируют на условия безопасности, а просто хотят нажиться на просроченных продуктах и на здоровье, а также на жизни своих граждан, это страдает не просто все люди, страдает вся страна, потому что такое же отношение будет применено к абсолютно всем гражданам Туркменистана, а не только к региону Балканабад или еще где-то. Это будет везде. То есть мы не можем просто наблюдать за этим и думать, окей, если мы находимся в Ашхабаде, это нас не затронется. В какой-то момент в Ашхабаде будет такая же ситуация. И люди оказываются один на один с бедой, которую можно было бы избежать, если бы государство на самом деле заботилось и просто выполняло свои обязанности, свои простые обычные обязанности. Но сегодня я также хочу сказать, что важно не только говорить о том, что случилось, но и напомнить, что защита прав людей, их здоровья и безопасности – это обязанность каждого государства. И если система не справляется, если она не способна обеспечить людям базовые условия нормальной жизни,
Это проблема, которую игнорировать абсолютно нельзя. Я обращаюсь ко всем, кто сейчас слышит меня, что я хочу сказать, что мы все должны говорить об этом открыто, хотя бы даже уже говорить между собой. И мы должны требовать прозрачности, ответственности и реальных действий, потому что молчание всегда играет на руку тем, кто не хочет меняться, а конкретно тем людям, которые сидят в государстве. И просто я еще хочу сказать от себя, что это настолько несправедливо, что люди... Вот вы приходите в магазин купить мясо, и вам продавец этого мяса уже говорит, что мясо совсем некачественное, но вы все равно его покупаете, потому что у вас нет выбора, в то время как просто родственники, те, кто работает в государстве, или даже родственники президента, носят часы за 2-3 миллиона на своем запястье, живут жизнь просто яркую на ваши деньги, которые должны, по сути, улучшать вашу жизнь, улучшать жизнь всех граждан Туркменистана. Они просто воруют все эти деньги и живут как боги, в то время как все люди в Туркменистане страдают, не просто даже страдают, а просто, не знаю, люди уже даже практически, можно сказать, умирают с нищеты, потому что, отравляясь, покупая просроченное мясо и зная, что оно просроченное, это просто у вас нет выбора. И я просто не понимаю, почему это так продолжается. Я не понимаю, чего уже люди боятся. Вот чего туркменский народ боится потерять. Уже практически терять нечего. Уже практически все, что у вас есть, у вас забрали вашу свободу, ваше здоровье уже, можно сказать, да, и ваши жизни также забирают. Люди, которые абсолютно о вас бок о бок не ударят. И я не понимаю, почему Туркменистан все еще находится в таком положении, когда это все уже настолько открыто, все настолько прозрачно, все знают обо всем, но все боятся. А боятся чего? Уже бояться практически, как я уже сказал, нечего, потому что это все идет только в одну точку. Вот. Я сказал, что я хотел сказать. Окей, спасибо большое. Я еще раз напоминаю нашим гражданам Туркменистана, обратите внимание, это не просто люди отравились. Теперь люди, чтобы отравились и пойти лечиться в больницу, они должны еще затраты делать. У них, у бедных, денег нету на мясо, поэтому они просроченное мясо покупают. Но теперь и на лечение денег нету. То есть двойную проблему создали. И отравили, и на лечение, как говорится, на затраты посадили наш народ. Поэтому не надо молчать, надо говорить. Если за то, что говоришь, начинает убивать, да, тогда надо уже в руки оружие брать и свергать этих террористов. Потому что мы имеем полное право говорить. Мы имеем полное право говорить о недостатках, если мы умираем. Если мы, когда умираем, молчим, то грош нам цена. И грош цена будущему нашему поколению. Поэтому мы должны говорить, защищать свои права, заставлять этот режим работать добросовестно и не нарушать Конституцию и статьи законов. Muhammed ağam, indi ikinci temaya geçelim mektepler boyunca. Öyle, koyayım mı? Yok koyma, yine men görkede ayardım şu yerde. Yine mektep yığınaklarına enatalar abuna yazıl çığa neğilik bildirip pul vermekten yüde vurdular. Lütfen. Men oňama ýadım, bu rejim bir tupoy rejim. Sebebi, şu rejim 80-nji ýylyň propagandasy bilen ýörýär. Şol Jadan Hramoň goýtgiden propagandasy. Eýem ol adamlar ölüp gitdi. Yerine gelen adamlar şu propagandany ýöretip durýar. Lütfen. Şu ýerde ýaňy bir mektep ýanky sezon başlandy, ýanky mektep günler başlandy. Adamlar ýygnap yine TR'de altın näme diýen jurnalyna 20 Güneş jurnalyna abuna ýazylşyk üçün 20 manat ýygnap başladylar diýip aýýar. Şol adam enatalaram şol biz ýanky Güneş jurnalyna pul bermeliler. Biz o diňe çağırlarmy okuw berdik. Biz jurnala abona vermek üçin çağırıp okuw berdik. Kim abona bolsa şo bolsun diýip ýanky 20 mandan $1 bolýar. Şonan bermäni ýanky ýüze vurdular. Indi näme bolup geçýär? Ilim bilim ministrliginden ýanky şo ýerden adamlar gelip ýygnak geçirýärler. Garano diýdi, raýano diýdi gelip ýygnak geçirýärler. Ýygnak geçirenler şolar şo meseleni orta goýanda bu bolsa mundan meter adamlar ýygnakda üýşürip bularam dilleşip mundan meter näherliklerini bildirýärler.
Üýşü birini bildirýärler. Men şoň üçin ýani şu rejim tupoy. Prezidenti ýaly, arkadagy ýaly, sistemasy ýaly bu tupoy rejim, tupay sistema. Biz şular çalışmasak bolmaýar. Adamlar şu ýaly zatlar haýsy döwletlerde bar? Gazagystanda barmy? Ýok. Özbekistanda barmy? Ýok. Rossiýada barmy? Ýok. Koreýada bar we Türkmenistanda bar, başga ýerde ýok. Ünsüň, näme gerek şu zatlar? Şu zatlar jurnallar egerde öz ýa-ni finans tarapdan ödäp saklap bilmem ýapylyp gitmeli. Näme gerek? Diýmek için makalar hiç mi gyzykly däl? Sen okuwçunyň en asasy mezbur edip şolary töletmek, ol bir adamyň üstüne izdivaç etmek, ol bir adamlara ýa-ni ýene terrorçylyk etmek, pul terrorçylygy. Bäde et bilen adamlar öldürýärler. Bäde de pul terrorçylyk bilen ýa-ni adamlardan pul alýarlar. Men ýene bir gerek aýdýan, hökümet hemme zatlar halkyň üstüne atdy, doly. TV baýaklardan gelýän pullar, hökümete şu jurnallar, gazetler saklamak üçin harç etmeli pullar gurbanly tiyardar ogurlap ýatýarlar. Obyektler gurýarlar, bir topar zatlar özel çäre açýarlar, bir topar gerekmejek fantaziýalaryny ýerine ýetirýärler. Ýöne hakyky ýa-ni çykdyjylary halk götürýär. Hemme sosial çykdyjylary halk götürýär. Men bir daha düşünmek. Şoň üçin biz mezbur ýagdaýda daşary ýurda girip işläp, şu ýaly döwletiň zatlaryny götürmek üçin işlemeli bolýar. Sebäbi siz ünsüňiz ok. Aňardan $100 berýäňiz-de, ýa-ni şu zatlar şoň bir bölegi mektebe gidýär, zanaveska gidýär, näme gidýär, ýa-ni jurnallara, gazetlere gidýär. Ol uçutkowa wzatka bermäne gidýär, ol beýleka wzatka gidýär. Siz hökümet saklap durýsyňyz. Siz hökümet dolandyryp durýsyňyz. Hakykatdan finans tarapdan. Ýöne hökümet sizden pul alýar we öz ýa-ni kanunlaryny size hyzmat etmän konstitusiýany bozup, sizi mundan beter david edýär. Siz şolar ýaly ýykylyp ýatyrsyňyz. Indi aýdyňmy öz näerdaçylygyny? Sen hökümet saklamana mezbur däl. Hökümet ana TV baýlyklar alýar, şo ýerden sana bir köp düşen ok. Şo ýerden tölemeli hemme zatlary. Oturmalar indi boldy. Muhammed ağa, sen näme pikir edýäňiz? Şu meselede. Burada men şu habarda bir tofordatlan yani uly siyasi üýtgeçlikden Türkmenistanyna boljak siyasi üýtgeçlikden ýygyny görýän. Şu mekteplerdäki bolýan zatla ýygy giderli şu atla mowjalyk barýar. Protest geçirmek. Şunu ýanak zatly ýokdy. Yani mektepler açyljak bolan sentýabrda bir topar mugallamlar bizim hemme ýerde şonu aýtdyk, mugallamlaryň islegini ýa-ni mekteplerde pul almak diýen gadan edilmeli, çärelere gitmeli, mugallamlaryň aýlaryny galdyrmaly, olara nahar berilmeli bir gedekdi. Inni şu wagt halkyň içinde bir EJK'larda, okuwçylarda bir hereket başlandy. Şu mowjalyk barýar. Ýani ýakynlykda nemede o Nepalda bolan wakada okuwçylar çykyp prezidenti revolüsiýa edenlerine mekteplerde Türkmenistanyň mekteplerini, olan birini, ikisini de bir topar mekteplerde mugallamlara karşı okuwçylar çykyş edip başladylar. Mugallamlara pretenziýa edýär, siz korku, siz näme bize maslahat berjek bolýaňyz, siz öz hukugyňyzy gorap bilendir. Şu protest ruhy şu atlan Türkmenistanyň bütün mekteplerine ýaýran. Öňürek bir habar bardy, şunu ýanak Balkan vilayetinde şu jurnala abone bolmak meselesinde mugallamlar direktör bilen gapyň agdyna durýarlar diye pul eger şu abone bolmadyk bolsa mektebe salan aklady. Şondan başladı berjekkä diýip, aljekkä şonu. Indi şu Türkmenistanyň bütün mekteplerine ýaýrady. Şol çinem bara indi ýokardan buyruk berýärler, täzeden ýygna geçirip adamlar çağırıp, EJK'laryny çağırıp şu gazetler alyrjak bolýarlar. Yine de hökümet ýeňilýär. Yine de şon ýanak ýygnaklarda gyýryp aýtýarlar, "O, sen şu jurnaly gören adam ýok" diýär. Gör, şonu o geçki saatda çağılı okap bilenak, näme gerek şu diýär. Ondan bir maşgalan içinde näçe çağa gitýär. A näme üçin her gaýsy üçin men 20 manatdan töläýin. Gözde
adamlar eyyem kıygırıp protest edip başladılar. Şu zadi bir dinden mekteplerde alıp varmalı. Bizim hem aktivistlerin borcu. Türkmenistan'ın çağaları yukarı okuyacağını okulayanlar, orta mekteplerini okulayan, hemmesinin aladı şu atşı. Sen bahalcak olsan pul vermeli, mektepte eyyem mektepleri bölüp başladılar. Bay grupa, neme grupa, veya bay grupa hani Moğolların eline verdi, pul köpüre alıp bilen. Şeytirip bölüp başladılar. İnni okuyucuyla fikir edip başladı. O bizim geleceğimiz yok şu yurtta. Şu mektebim kutorsam ertikun Türkiye'de kul olmalı başlayalım. Hem aladalar Türkiye neyle gitmeli. Armaya gitti, o tağdaşın yanı. Baylan çağaları bulun üstünün komandıvı et ya, puluyor adamların üstünün izdivatsı et yerli, iğmeye çörükleri yok. Eğer Ece kakati, yiyecekli adını uğratmasa ağaç kalayalım. Çağalar şuna da göz getirip başladılar. Şunun için Türkmenistan'ın mekteplerini oku sistemi altında inni protest ruhu eyyem baş boğcalıp başladı. Şulam son bir priznaklarının biri. Hükümetim şuna istat edip bilene. Özüm utanana ve de bir yurdun geleceği hem de kime bağlı siyasetlara bağlı. Oku sistematına bağlı. Şola kadrlar tayinlap biliyor. Bir bay devlet oku sistematını, oku encamlarını üptün edip bilene, Moğollamlara aylık tölep bilene, dige üntleri okuvalar yana, kaytın tersine zastavit et ya, hiç mi gerekmeyecek yok gaziyetleri satın almana. İşkolları remont ettirmeyene pul soruyor. Devletin küyreni, bizim devletimiz dargadı, bir yurt dolandırıp bilmeye. Şol için ben bütün mektepte okuyan, yukarı orta mektepteki okuyanlara, studentlere açacak oluyor. Siz bir cevap bilen, şunu yenip bilyeniz, yurdun geleceğini öz eliniz alıp bilyeniz, öz geleceğinizden öz eliniz böyle vurup bilyeniz. Şu karamdadalardan din bakla. Olan doğru yol şu, kanuni yol bilen. Mekteplere barman, baranızda Moğollamları kovup, okullara barman, çevrelere katlaşman, protest edin. Kanuni işi, sizin hakkınız. Moğollam yaramayan, direktör yaramayan, kovun mekteplerde. Siz şu nece edebilecek hakları yok. Edebilecek hakları yok. Ne sizin sesiniz olacak dünyada köp aktivistler var. İnternet var. Çıkardığınız bütün dünya kollap biliyorsunuz. Şunun için okuyucular, öz ikbali öz elinize alın. Şu da adam kovuy, bizim hemmemizin ünsümüz şu zatlarda olmalı burada. Doğru yani yine mekteplerde çağılan sadıklardan korrupsiya başlayanı. Şu yerde hükümetin özü diye korrupsiya. Benim olmaydiyan, sen eğer de molima, doktora, polisa, yani hükümet işyerlerine $100 aylık төлesen, sen şunu itiriyen. Korrupsiya. Bar günün var. Korrupsiya nämet ondan ziyadkal, bundan ziyadkal günün var. O görgülerim iki olun aşağından. Bu tarafı isteyen ya, bu tarafı isteyen ya. Şol ortada hem maskalarını saklamalı, hem işinden kovulmalı, hem yukarı pul etmeli. Bu çürük sistema, sen doğru belli aittin. Şu çürük sistemadan diyinecek bolsak, bizim yani şu adamlar 34 yılda şunu yani düz bilmedi. Dine çürük tuttular. Biz özümüz, vatanımızı elimize alıp, teatral yolu geçirip, güçlü adamları öne çıkarıp, şol adamlarım halktan içinden çıkıp, halkın ona cevap vereyali, teatri ötüş etmesek, bizde başka yol yok Muhammed ağa. Tamam. Yine nazar beğerdin mi sen? Öz fikrini açacak mı? О, Очак. Söz senin. Я, так же как человек, который учился в школе в Туркменистане, я могу сказать, что я тоже через это проходил. У нас тоже были сборы на все эти журналы, и мы никогда их в глаза не видели. Также моя сестра, когда ходила в садик, и все еще мои родственники или кто-то там еще ходит в садик, они даже читать не умеют. Это дети, мы говорим, 3-4 года. Даже у них собирают деньги на этот журнал Гунеш, что абсолютный абсурд. То есть для чего нужен этот журнал? То есть это еще раз показывает, что в нашей стране учеба и образование это вообще никакой приоритет. Единственный приоритет – это сбор денег и показать начальству,
сделанный и исполнившийся план по сбору денег, которые идут, понятное дело, кому-то в карман, да, и даже не на образование самих учеников. То есть я даже не знаю, это не просто диктатура, это уже, я не знаю, это какое-то издевательство над людьми. Хорошо, мы говорим также о стране, которая собирает все эти ресурсы с учеников и с детей, которые в садике, но в этой стране все СМИ принадлежат государству. То есть там нету никаких независимых журналистов, любые альтернативные источники информации, новостей просто уничтожены, но государство все еще собирает деньги на какие-то журналы, которые люди даже не видели в глаза. Я также хочу добавить как раз-таки на заметку об этой же теме. Когда я учился в университете, я учился в нефтегазовом университете в Ашхабаде. Это университет Яхшигельды Какаева. Каждый день мы приходили в университет, и у нас была линейка. И на линейке нам никогда ни разу не говорили учиться, но нам всегда говорили, чтобы мы одевались одинаково, чтобы мы не отращивали бороду, чтобы у нас были всегда пострижены волосы, чтобы мы были всегда послушны и дисциплинированы, но никогда не говорили учиться ни разу. И я это, честно говоря, подмечал, я обсуждал это с однокурсниками, почему нам никогда не говорят учиться, и почему 95% студентов в университете абсолютно даже не знают, что они учат. И это еще раз показывает то, что система образования в нашей стране не просто погибает, она уже погибла. И как, я не знаю, известна вам или нет фраза Нельсона Манделы, да, смерть нации начинается со смерти образования. Потому что эти же студенты, которые заплатили, чтобы попасть в университет, эти же студенты, которые заплатили за свои экзамены, которые не знают, что они делают, и они работают на работах, они разрушают страну, они разрушают экономику. Это те же самые врачи, которые оперируют ваших родных и близких и убивают их случайно. Да? Это те же самые врачи. Это те же самые врачи, которые не способны помочь вам в ваших проблемах со здоровьем. Это те же самые, не знаю, там, бухгалтеры, которые не умеют даже нормально считать. То есть наша страна, она уже... Вот я знаю, что, наверное, это звучит как-то не совсем убедительно, и, может, этому слишком сложно верить некоторым людям, но наша страна уже достигает точки невозврата и такого дна, с которого выбраться либо невозможно, либо настолько сложно, что это под вопросом, выберется ли наша страна из такого положения. Вот. И я на самом деле очень-очень озабочен вопросом образования в Туркменистане, потому что чем менее образованный народ, тем легче его контролировать. И это как раз-таки то, чего наши власти хотят. Это как раз-таки то, чего все эти люди, чиновники ожидают от людей. Они не хотят, чтобы вы были умными, они хотят, чтобы вы были тупыми. Поэтому образование в Туркменистане практически уже мертвая тема. И на самом деле это очень-очень жалко видеть, как наша с вами страна погибает, опять-таки, из-за людей, которые просто хотят нажиться на вашем труде, на всех ваших ресурсах. Это очень-очень печальная картина. Да, tamam. Muhammed ağa, innik temaga geçelim, Nazar. İnnik temaga geçelim, verdim. Ene Türkmenistan'a üns verin. Men gülkünçler aytsak, üns verin. Ýöne hakykat. Mar vilayetinde, Marda yanğış gıççılığı. Benzin, dizel, neme. Türkmenistan özü önürýär. Hiç yerden satın almalylar. Bu tarapından bir 300 kilometr Feydinski neftiprodukt zavod. O tarapından bir 600 kilometrden Türkmen maşin zavody. Eksport bar gidip dur. Bizde benzin gıççılığı, dizel gıççılığı, tohulmaşa, ayı tohulmaşa dine yankı elita berler dine olan bir tanışlyk üstüle. Dizeli 4 saat satýarlar ertiden Marda. 4 saatdan soň dizel ýok. Ol ýük taşıyan maşinler yankı nime etmeýär. Olam limit bilen satýarlar. Ünslerin Mar vilayetinde, Mar şäherinde yankı ýangyş ýok. Maşinalar üçin ýangyş serişdirler ýok. Näme sebäbi? Döwlet dolandyrylanyok. Men öňüme Ferda Berdimuhammed, Gurbanuly Berdimuhammed doly MHM polisi atdy döwleti. Kelletin aldyrmady ýalydyň, näme sen şonu edin? Şuram halky talya, hemme ministrler
Dine halkı talap näme pul gazanyp bolýar? Sebäbi Serdar Berdimuhammedowyň Gurbanuly Berdimuhammedow bular dine döwlet baýlyklaryny tanýar. Ýagny Nebitden benzinden gelýän pullary guruluşga edip şoýdan ogurlaýarlar. Galan ogurlyklary bular arasyna, ýani öz kezap höküminiň arasyna paýlaşýarlar. Heme polisler terrorçylyk paltdan pul almady, jerime salyp, ziyatka alyp, korrupsiýa edip, ministrler we beýlekler bolsa galan gaçan zatlardan pul gazanmady. Hemme zat doly, ýani kontrolly Gurbanuly Berdimuhammedowyň maşgalatynyň tarapyndan. Onun içinde yegenler ama, dogunlar ama, oglan ama, oglunun garnaşları var. Häzir täze neme emeli geldi? Ýani gyýdy. Gyýdynyň äär tarapy, gyýdynyň taraplary ýene de olam çolup başlady döwlede. Ine 3 tane napravleniýaly bir klan, ýani Berdimuhammedowlar döwlede talap başladylar. Öňe diňe Gurbanuly tanıyan bolsa, indi Serdar öz aýalynyň dogry galdaşlary bilen, Gurbanuly öz aýal dogunlarynyň we ýegenleriň tarapy bilen we täze emele gelen, ýani täze gelen hökümetde işlemeýän ýöne hökümetiň içinde hanýalyk edip gören Gyýdy Atabaýewa öýdýän, ýalňyşmasam, ine şol aýal maşgalada öz dogun garnaşlary, ýani öz äär tarapyndan garnaşlary bilen ýene talap başlady. Biz hökümeti taladyk. 3 tane ýani çürük tohumyň 3 tane emeli gelýän napravleniýa. Ine şoň üçin benzin ýok, şoň üçin dizel ýok, şoň üçin halka tire diýen adamam ýok. Ünsüren Serdar Berdimuhammedow häzir ýani ýürüte saparly Gazakstana gitdi. Döwlede o ýerde Balkanna adamlar zäherlenip ýatyr, et ýok, gıççylyk. Bu tarapda benzin ýok, salyarka ýok, gıççylyk. Bu bolsa o tarapa gidip şoýdan ünsüren Gazakstanyň iň ýokary derejeli medalyny alyp, ýani gatnaşyklar gurýan diýip şöýde öwünüp gelýär. Döwletine katastrofa. Şo wagtda bu kezzap daşörde gidip men ýani medal alýan, döwletime sürýän diýip bütün dünýäni arlap medal alyp gelýär. Ola Türkmen sportsmenleri Türkmenistan ýygy çağırdy. Eşitdiňmi şonu Muhammed ağa? Ha, o eşitdim. Hemme ýerde katastrofa. Katastrofa ýok, ýeri ýok. Hemme ýerde katastrofa. Egerde Cemal Saparova ýaly kriminal küntüçlük edip, reket edip, ýani öz krujowundan, ýani tant edýän krujowundan adamlar satyp, gyýyz maşgalary satyp pul alýan bolsa, onu da geroy bolup sentýabrda geroy medalyny alýan bolsa, gahrman bolup. Şoň gahrmandyr ham kezzap. Gahrmança näme? Kezzapçylyk näçe köp etsen gahrman bolýan. Prezident näçe kezzapçylyk etse medal baryn alýar. Gahrman bolýar. Bular niye var ya? Bunun kellesi ütködöýän. Aqdağda qara diýip, qaradağda aq diýip, onam öwüp zat edip getipýorlar. Türkmenistan niye var ya? Muhammed ağa, mene Murada benzin hakkında bir daha edeyin gördüm. Türkmenistan'ın ardanla benzin, Türkmenistan talayan tohumun mayını. Ola da indi berdim Serdar'a ten hiç kim değerli. Şol içinem gelip marda eden ettirliklerini edip, marlar kıçeldip, gönü övleri video dışarı o Murat yerle. Bileyim neyim için? Birinci manası. Serdar, gümünce ten kim diye. Men edecek işim edecek diye. İyi minni şola da Türkmenistan'ı görüm o tille ardan benzin. Neyim için Özbekistan'a gidip tatmadın? Neyim için Kazakistan'a gidip tatmadın? O tadı Sudan ardan, o tadı olsa neyce dolara satıbiliyor. O giyece yatmayaram şonu görüp. Şoları alıp arkayın et yerle. Arkayın. Şol için Türkmenistan'da benzin yok. Neyme Kazakistan'ın prezidenti akmaktayla bir Serdar yani bir çöp başa gelip Kazakistan'ın en yukarı derecede medalini verdin. Neyim için? Şu muhtatlarını getirip veriyen için. Kazakistan'ın iktisadiyetini ötüreyen için. Oğurlan pullarını Kazakistan'ın ekonomik yerine koyuyan için.
Türkmenistan'ın bar baylığını muhtçolara berýän için. Inni bizim komşu devletlerimiz Türkmenistan talap başladılar. Inni bu akmaklarını billile, ağlap bolyanlığını billile, korkokluğunu billile, halkının içinde anam yokluğunu billile, inni Türkmenistan talap başladılar. Bir neme granitsede kurulan mı Özbekistan bilen Türkmenistan'ın arasında Bağdarça 3 kilometre Özbekistan oraya 3 kilometre Türkmenistan. Ben Özbekistan'daki kardeşler bilen gepleşem de neme diye o diye siz gözüne getirin diye Özbekistan'da dağıtlı kımmat diye şu eğer bağlar açıldı diye hiç de taşoğunda bulmaya diye hemen getirip tatyanlı diye Özbekler diye gelen dağdan maşini bilen alyanlı diye gözümün ağlap yönlü. Görün vatandaşlar, inni daşoğunda imeğe de adam tapmayamasın. Eğer şu bağlar açıldı. Neftini de mütye, gazını da yiyecek çöreğini de mütye, ne mi öndürseli daşoğunda? Daşoğunda satılmayan ne? Tive 5 etse ağırda granitsede baran bu vaktinde daşoğudun bağlarını da çok bol oturmenler. Şu tak elittin optuva emredin alıp gitiyerli Özbekler. Bu karamdandalı milli befitten uğralmayanlı. Bunu Türkmenistan'ı satyanlı. Şol için Özbekistan'ın prezidenti gülüp üstünden gülüp nemedi otuyor, oynağı otuyorlar bunu. Götüne barmak yok. Bir tane metalı boynuna takıp bula da ben Kazakistan'ın ehemmiyetini aldım deyip gelip yalandan o Türkmenistan'ın bağlığın muhtuna beri otuyorlar. Vatandaşlar, eğer şu hükümette dursa bizim hem memnunun betbakçılığımız şundan bundan en beter elbetleşir görüp durulmaz. İnni bir tufar priznaklı var şu hükümetin darganına. Onlar bıkdılık geçer. Eğer burada inni tema geç, o zaman inin sonunda hem de yığına baydı. Ine men şu tema geçen serdin bir minut. Ine Serdar Berdimuhammedowa Kazakistan'ın iň uly derejeli medalyny berýär. Ey utanmaly. Başga döwlete hyzmat etdiň bolýa sen. Sen vatan satdyň bolýa. Ine serdin iň ýokary derejeli ýanky Kazakistan'ın medalyny berýär. Serdar Berdimuhammedowa. Inşallah. Bulun begen ya. Özem näme çip berýär? Adamın sosial tarap ýanky hal ýagdaýyny çözüp bilýänine, Türkmenistan'ın ösýänine, tehnologiýalar ulanýanyna, san tehnologiýa ulanýanyna ine şonu gollap, ýagny şuna medal berýär. Hakykatdan oza ine şul adam häzir şu ýerde ýetýär, ýanky şu medal alypýar we şu wagtda Balkanda etçilik, gıtçılık bilen adamlar ölüp ýör. Etin bahasy galdy, 150-160 galdy. Benzin ýok. Medisinada katastrofa. Ýanky adamlar 20 manat berbilenok bermelem däl. O ýerde talamançylyk edýär. Ine şuraya kezzap bütün dünýäni allap ýör. Ünsverin. Muhammed ağa, men başga bir zat görkezjek bolýanna, ünsverin. Şuna ine şu Xitay neme Koreýaň ýol açdy. Ünsverin şuna. Men sessiz goýan, ses ýok mende. Ne sessiz goýan, ünsverin. Yürüyüşine serdim. Yek özü yürüye, galanlar daşınna. Bolsa da bu öz hükümeti bilen salamlaşya, el gysýazat edýär bolsa da. Ünsverin. İýdine hükümeti dur. Ine öz aýda beýlikler ýazýar. Ünsverin, Muhammed ağa. Şu priznaklara ünsverin. Aýdan zatyn bular ýazýar. Salamu aleykum diýende olar ýazanok. Diň aýdan zatyn ýazýarlar ýanky bir gerekli zatlar diýedim. Gülleşýärler, zat edýärler, ýanky dik aýak diýip ýüzüne seredýärler, el bilen salamlaşýarlar. Hatda Koreýaň, demirler Koreýaň ýolbaşçy bilen. Diýedim, öldürenler. Ýanyna bir tane adam bar bilýär, beýlikler daşrak dur, ine ünsverin. Ünsverin? Gülleşýär, zat edýär. Hatda iň dünýäde iň erwet rejimiň ýolbaşçydan serdim ine. Daşında arkasında ýanky ine ýöräne ýeközi ýörýär, hökümet daşında. Ine şol ýaly gurbanly ýaly set Ugaskada moňa görkezýärler. Bu diňliýär, zat edýär, gülüşýär, zat edýär.
Yani hatta dünyada en ervet rejimin yol başçısı şul. Unutmayın. Indi men size başka bir zat görkedeyin. Şuna bir unutmayıp terdim ine. Demokratik döwletin yol başçısı. Unutmayın. Yeköde gelýär. Hemme yollar beklenýär. Hemme zatlar yapık. Ine şuloram el çarpışıp dur. Ine maşinna idea bolýar ter. Maşindan idea bol, näme ideýandan belli yok. Beýleki ýazýar. Derrüw ýazýar. Hiç kim yanına barbilen ok, gorkya. Yeköz dur. Yanına adam barın ok. Görýärmi? Salamu aleykum diýse eýem ýazyp durlar. Ine görkezip bir zatlar ýeri arkasyna ýazyp gidip oturýarlar. Muhammed ağa, özüm yanına gelen oklar daşda ýörýärler. Ýa gorkya, ýakynlaşmaň diýär. Unutmayın. Ine aydanna iýidinle topar bolup duranlar özüm meclisin başlygy seredin. Ine meclisin başlygy. Ol ýazman läl. Ol deňeden halk maslahatynyň başlygy bilen deňeden adam ýazman läl ol. Unutmayın. Ýörenle ýeközi ýörýär. Beýlikler jurnally ýörýär, ýazyp. Ýangja Koreýany men size görkezdim. Unutmayın Koreýa. Ine ýörenle ýanyna ýazan oklar ýöne ýörýärler. Ine şuňa ine sert ýazýan ýoga. İn dünyada gazaplı rejim değil ya şuna. Biz şondan mı geçtik? Unutmadın mı? İni muňa serdin? İni muňa serdin. Biz olurdan mı geçtik? Serdin. Yek öldür onlar. Şuram ýatdy. İni şula adam Daşary işler ministriniň ýol açdy. Ýanky Gurbanyňly näme boýunça ýanky awadançylyk boýunça gurrun berýär. Daşary işler ministriniň daxyly nirde berdi. Şonda da ýazyp dur. İznakdurun olan bir başka bir ministerstva. O yerde on ýazýan zady Gurbalyň aýdan zady bilen hiç deňgelen ok. Bu ministerstva başka da hatda çözmeli. Şonda da ýazyp dur. O meclisin başlygy. Aşgabat arkadaş şäher awadançylyk boýunça onu ýazmasy näme? Onu diýişli zat diýerler. Şonda da ýazyp dur. Men diýjek bolýan zadym, ine şuňa tupizm diýilýär. Şuňa psihbolnitsa diýilýär. Biz Demirel Koreýadan hem geçdik diýilýär. Ine şuňa näme diýjek? Ine şuňa bir komentary berseňiz, nazardan başlary. Nazar? Aydan. Ну, это, конечно, абсурд. Да, вот даже по телевизору смотреть это смешно. Поэтому, не знаю, как новости у нас как комедия, да, хотя бы настроение поднимают. Потому что смотреть это, ну, это настолько... Это вообще настолько нереалистично, да. И я просто вот, знаете, вот, Мурат, вот у меня вот всегда был вопрос. Вот люди это смотрят, и все понимают, насколько это тупо. Все понимают, насколько это тупо. Вот как президенту, министру и всем человекам, как им не стыдно? Вот как они могут не стесняться, зная, что все знают, насколько это тупо выглядит, да, насколько это вообще абсурдно все смотрится, как они вообще этот цирк весь снимают, как это вообще в голову им приходит, да? Потому что я думаю, если бы я был на месте вот этого человека, который называет себя президентом, я бы никогда не смог позволить себя вот так вот высмеивать самому. Потому что, ну, как вы сказали сейчас, да, вот министр иностранных дел записывает слова президента, бывшего президента Туркменистана о каких-то там, я не знаю, перестройках, территориальных заметках, замечаниях. Вот я вообще не представляю, как это может быть релевантно к тому, что министр иностранных дел, вот именно, да. Тот дает задание по благоустройству, да, города, а тот стоит, записывает. Я не пойму, вот, что он записывает? Я должен со странами переговорить, другими дипломатами о благоустройстве. Мне тоже интересно посмотреть вот эту вот тетрадочку, да, что там написано на самом деле, да? Интересно. Вот смотрите, обратите внимание, этот человек, вот еще раз я покажу кадр, я вас прерываю, он говорит, что вот этот знак, туркменский знак, что-то не так поставлено и так далее. Смотрите, и все записывают, включая Меджлис, включая министра иностранных дел, включая министра внутренних дел, включая министра нацбезопасности, все записывают. Это вообще маразм. Поэтому вот этот человек, да, он психически больной. По лицу видно. Мы его должны быстро арестовать и в психбольницу дать сначала. Его исправим, потом его лечить надо. А потом мы его судить можем. Это на самом деле человек психически идиот. Белый город, мрамор, белые машины. Он действительно идиот. Его надо арестовывать немедленно. Убрать с власти, потому что у него есть психические отклонения. Он даже когда говорит, у него отклонения есть.
Он пациент психической больницы. Поэтому вот это все происходит. Поэтому весь маразм, идиотизм, психизм идет. Поэтому чиновники, они что, боятся, потому что сзади стоят МВД, полиция, нас безопасность их заставляет. Это же невозможно. Я вам показал корейские кадры. Он смеется, разговаривает свободно. Ну, там иногда записывает, иногда разговаривает, руки ему жмут. Этот боится даже к людям подходить. Люди не должны даже смотреть на него. Я так думаю, им специально дают блокнот, чтобы что-то записывали, но не смотрели ему в лицо, потому что он боится. Он как психбольница, пациент боится. Он боится людей. Странно это говорить, но, к сожалению, он больной. Я вас перебил, продолжайте, пожалуйста. Вот, ну, честно говоря, согласен со всем, что вы сказали. Как раз-таки по поведению, по речи и по, знаете, по выступлениям бывшего президента можно, как сказать, с легкостью обозначить то, что у него, возможно, есть какие-то психические и психологические отклонения. Вот. И также мы видим по результатам, по всем результатам нашей страны, также понятно, что у этого человека точно все не в порядке. Вот я не знаю, знают ли наши зрители фильм «Диктатор». Этот фильм был снят в качестве абсурда, в качестве просто вот дистопического абсурда, которого вообще быть не должно. Но, к сожалению, как раз-таки главный герой этого фильма, тот самый диктатор, это идеальное описание нашего нынешнего и прошлого президента. Обратите внимание, он что-то говорит, и в машине кто-то что-то записывает. Это вообще комедия. Это надо называть комедия. Это называется выход психического больного в люди. Комедия только так может называться. Потому что все, что он говорит, я вам скажу, если вы послушаете, это маразм. И все это записывают, включая министра иностранных дел, комитет безопасности, министра внутренних дел, министра энергетики, министра каких-то связей, Меджлис Туркменистана, депутаты, там кто только нет, все, кто присутствует, записывают. Вообще этот вопрос даже их не касается. Но они все собираются туда, чтобы записывать то, что он говорит. Это вообще, я не знаю, как это назвать. Это... Поэтому над нами смеются, поэтому они и позорят Туркменистан. Как я говорю, мы выступаем раз в неделю, 2 раза, 3 раза в неделю. Этот человек каждый день с утра до вечера позорит Туркменистан на весь мир. Поэтому кто позорит Туркменистан? Он позорит. Мы только описываем то, что он делает. На самом деле он это и делает. Он эту акцию вот эту вот проводит. Договорите, я вас перебил. Не, вот я опять-таки согласен со всем, что вы сказали, да. Я думаю, что добавить здесь особо нечего, все и так все прекрасно понимают. Но единственное, что меня лично интересует, это как наш прошлый президент и нынешний президент чувствуют себя, когда они исполняют настолько позорные роли по телевизору. Вот я не думаю, что народ настолько тупой, что люди не поймут, насколько это абсурдно и насколько это глупо и тупо, то, что они делают. Мне вот просто интересует этот вопрос. А так я больше всего все сказал. Я думаю, что это моральные изгои с небольшим интеллектом, которые себя восхваляют и любят, когда их восхваляют. Обратите внимание, недавно был эпизод, когда житель Ахалского вилаята, родственник, представитель Чуюк-Тохума, родственник в Мары, поймал какого-то нарушителя и его как бы издевался над его происхождением, над его этим. Это катастрофа, за это сажать надо. Нет, он спокойно издевается, он его обзывает, весь народ обзывает. Это катастрофа. Только за это он должен был сесть в тюрьму или уйти с работы. Он продолжает работать, никаких проблем. И вот это понятие идет сверху вниз. Поэтому, когда я вот был в Туркменистане в 1991 году, был интеллектуальный потенциал Туркменистана, элита была. Там не было такого в правительстве, чтобы кто-то матом ругался, материл всех, такого не было. Это Ниязов начал. Он начал своих чиновников, да, ругать, на мать их. Они терпели это. Они все терпели. Он их на мать, как только не ругался, на сестер их, на матерей их,
Они терпели. И это пошло. И потом чиновники переняли это. А он на них ругается так, они ругаются ниже так, на своих подчиненных. И это пошло. Сейчас мат да перемат в правительстве. И поэтому такие вот нарушения, которые в Марийском вилаяте произошло, он опозорил всю нацию Марийского вилаята, это как бы элементарно для них. Это как бы естественная вещь, это диалект правительства. Он на этом диалекте разговаривает. Это позор. Это просто позор. Да. Можно... Ага. Dolayısıyla şu gepin devamı Айтсын до конца. Bana başla. Benim burada açıkladım da şu. Ayt, son Aydar. Menki bura uzağa çeker. Haydi. Вот я хочу тоже вот поговорить насчет темы, насчет того, что произошло в Марийском вилаяте. И очень интересно подметить тут то, что этот сам человек, он как раз-таки сам занимался незаконной охотой, то есть нарушал как раз-таки этот же самый закон, за который он предъявлял гражданину Туркменистана, обычному гражданину. Вот, он находился на незаконной охоте с представителем по природной охраны или что-то такое. То есть я помню, что это был человек рядом с ним, я не помню точно его имени, но этот человек как раз-таки отвечал за вот, нарушение этих прав, и вместе, они все вместе группы нарушали эти законы, но когда они увидели обычных простых людей, у которых нет ни связи, ничего, и у этих людей даже просто нету достаточно ресурсов на обычное существование, что они вынуждены идти и ловить рыбу, охотиться, чтобы выживать. Да. Они вынуждены заниматься браконьерством, чтобы жить, чтобы продолжать жить и не умереть с голода, не умереть от жажды, чтобы у них просто были ресурсы на обычную жизнь. Я не понимаю, как это возможно в стране, которая занимает 4-е место в мире по резерву газа. Это абсурд. У нас столько газа, столько нефти, у нас столица обстроена из мрамора, который импортируют из Италии, но люди в таких городах, как Мары, вынуждены заниматься браконьерством, чтобы не умереть с голоду. И за это же над ними издеваются родственники президента, называя всю этническую группу марийских людей Кырли-марли. Это где вообще, как это может быть нормальным? И почему это нормально? Как этот человек все еще остается безнаказанным? Это просто уму непостижимо. Как он также издевался над этим бедным человеком, который просто пытался прокормить свою семью, в то время как этот же самый человек занимался тоже незаконным браконьерством. Я считаю, что это не просто абсурд, я считаю, что этого человека можно даже повесить и не чувствую из-за этого себя плохо. Я думаю, что все эти люди, честно говоря, вот в каком-то году Румыния, они публично, как сказать, executed. Расстреляли они. Расстреляли своего диктатора, честно, честно, я думаю, что со всем криминалом, со всем преступлением, что нынешнее туркменское государство совершило против туркменского народа, я считаю, у туркменского народа есть полное право также публично расстрелять всех этих людей. Потому что это не просто, это нечеловеческое отношение к людям. Я думаю, что они тоже заслуживают нечеловеческого отношения к самим себе, что будет справедливо по итогу. Вот. Ну, расстрел – это тоже одно из видов наказания, поэтому сначала надо доказать в суде их наказание, а потом это делать. Чаушеску расстреливали, сначала провели собрание, приняли решение, а потом исполнили. Там не просто расстреляли его. Мухаммеда, söz vereyim. Böyle. Burada şu an yani neme qovdatlar aytdı da absurd neme şu devlet o yanaklar görkezden durla yazıp otilla. Şola da bir yana adamlar, şola da bilye. Akmaklığını şu. Yani ola da bir illedip öz gününü görecek kolyarlar. Kırıpçılık verip pul kazanacak kolyarlar da. Yani inni Türkmen devleti dargadı. Şona da bir misal görkezecek. Şu Berdi Muhammed'in propagandasının direk sistematı eyyem yıkıllı. Dargadı. İnni şun içindeki şu Berdi Muhammedovları mahabatlandırıp şulara
arka dağım, ay Hacı Serdar, ay şah bolmol deyip duran propaganda sistemati ahaneki biri bilen kırılışıp başladılar. Men şonu koyayım mıradağa ruhsat verdim. Kulak asın şuna. Tamam. Assalamu alaikum. Şu beynatım ma Cemal Safarova varada kıtlattır gelip başlattı. Cemal Safarova Yakıbı men varada bir topur fantaziyaları, nebulitsaları düz başlanmışım. Murat Beyli. Murat ne hili? Murat sizin kıydığının toyununu giden hılmat etti. Men edin ahlasım vursun. Siz benim arada bir toprakları yaratmışsınız. Men vicama cevap edip Cemal Sapar'ına. Hani siz Allah deyip ona törene. Hani siz bir eşik peşkeyinizi diye önünüzü 20 sandığa arkanızda 20 sandığa götürüyorsunuz diye. Ay. Başla. Götürüyorsunuz diye. Yıkılayan moğolluğumuz var diye. Men zakat edipsiniz, beni kutlamışsınız. Sesi çıkmasın deyip diye. Menden korksun deyipsiniz diye. Sen baryan moğollarınız ama yaman getirdiler tümdüğünü. Cemal Sapar'ına forsatman beni haş etken. Kıyıdığının toyunda Hemradi Prolon monitorlu gidin bedel ediptir. $88,000 sapar tölecek korktukka tölemen son pulun deyipsiniz. İl toy etse çıktıyacak ya, asit toy ediniz, girecektiniz, kazanacaktınız. Как так можно? За ресторан вы не оплатили, естественно, вам подарили это. Это ради уважения я тоже вам дарил. Вы воспользовались мною, вы вошли в мое доверие, обобрали меня, мой дом, мои машины, мои денежные средства. А теперь почему вы так про меня всякие небылицы, друзья? Это неправильно, Джамал Сапарна. Mağdurtura, mağdur şu TikTok'ta ne adamlar yazıyor. Kıyıdığının köynöklerinin pulunu töleğinizler. Sizin öğrettikinen köynöklerinin pullarını töleğinizler. Keştelerinizin pullarını töleğinizler. Мне же все говорят, я же не верю в это. Или это правда? А почему вы про меня всякие гадости воняете и говорите про меня? Вы не имеете права, Джамал Сапарна. Toyunda giden çıktıcılığında men koştum. O birinci alınca ayın 3. etajdaki şoma men $10,000 remontuna gitti. İn sonunda da men jayın tinkel tok ketek derliydiniz. Şet men gönlüme degdiniz. Eğer şolar ya adamın gönlüne degeniz. Ha benim şol $10,000. Men $10,000 sizin toyunda koşam dettim. Ha benim şapılmı. Men $30,000 size 600 manatlık sizin dokmaçılı medeni merkezinize bedel ettim. Benim şampulunu. Hava Sapar'da kağıt etti. Maksimana ise mesela kimde kağıt eden olsa şundan pular. O bedel bana da kağıt etti. Yani o sizin идаранов ВДД. Лично под вашим же руководством это же все было. Вы же руководили этим заказом. Почему должен Сапар оплачивать за ваш объект? Вот здесь как раз уже и все доказывается и выясняется, что вы воспользовались Сапаром даже при оформлении. Он же печатал не фотографии своей мамы, а ваши фотографии, вашего ансамбля фотографий, ваши награды ансамбля он печатал. А почему должен Сапар оплачивать? У меня все скриншоты сохранены. Джамал Сапар, ну некрасиво. Очень некрасиво про меня такие вещи рассказывать. Чтобы отвлечь внимание аудитории от того видео, то, что я поставил. А что, неправда, что ли? Побойтесь Бога. Yetip bariyana Cemal Sapar'ına. Nifip bolsa yine sahimlice yıllardan neyin Allah'ımızın huzuruna çıkmalılar, sevmemidir. Şotayda neyime cevap vereceğim? Instrumentlarınız diye derdi. Muhammed ağa. Şundan yamışın, daşar yurtta alın et körközülüyemişin. Muhammed ağa, ben neyime değeri?
Ha? Biz Cemal Sapar boýunça aýratyn çykyş edeli. Ya bul bir ulu material. Cemal Sapar boýunça aýratyn çykyş edýär. Ya ulu material da men häzir Gözde inni Cemal Saparova de berdi gurrum. Gözde gurrum şu hükümet dargadı çüredi. Cemal Saparova hakkında gözde biz ön aýtdyk şu hakkında. Şu birinci dene qyýdlara gidip Araplara satan, Pakistanlara satan, Türklere satan qyýdlara gidip. Şunu hemme kişi bilýär, bilmediği adam yok. Narkotik satan, narkotik bilen tutulan. Gözde gene de şu tadı gelip. Ondan sonra adam öldürdüler. Suud bollu. Suudda da kazat edildi. Yaş tiyatrın başlığı nemen İşan Kulifi itiklep Alişir neme koçesinde şu tadı itiklep etajdan kaçırıp öldürdüler. Şolam da kazım hem mi da? İnnem yine de gelip şu adam ehleki öz düredinin strukturasının içinde 15 tane adamın maşinlerin caylarını alıptır. Türkmenistan'ına göre satın alayan instrumentinin pulunu konvertasiye edip uğratıyor diye. Göre vatandaşlar şu yaz oturolla var ha, şu yaz oturolla, sen durak yanak olup durolla. Şolan hemme talama için şu tadı olur. Yöne şu talayan adamların ıkbali ehleke yankıda şolan biri. Şolan üstü bilen pulalan da deden. İnnem şu çıkışçıynem. Ya şu ölmeli olur. Ya da Cemal Saparova ölmeli olur. Sebebi birden birini gitmeli şolan. Şol için bu vatandaşımı ben aytacak olayan dadım. Doğru düşüp durdum. Yöne inni gelip şey etip ayttım. Eğer Türkmenistan'ın içinde olsa kaç yotadı. Seni öldürüyorlar. Bula inni birini kırıp başladılar. Vatandaşlar. Şu kovu priznak. Şuna verilen medalla. Şuna veren atla. Türkmenistan'ın yaşlılıktıydı mı? Gördüydü mü? Hemmesini şu haramdağdalı verdiler. Şu haramdağdalı. İnni şuna da övlerini birini ip başladılar. Şol için vatandaşlar çal ayağa kalın, şu hükümetten dinmeli. Şu karanlıklardan dinmeli. Şulan bizim halkımız, vatandaşlar, şulan hemmedi bizim vatandaşlarımız, şu yurdun eyeleri. Yöne şu sistema şeyle bir kurnalan, şuna yakınlaşan, şunun yana karanlıkta oluyor. Gelin inni biz öz vatandaşlarımızı karanlıkta etmeyelim. Şertler etmeyelim yurdumuzun içinde dine karanlıkta binamızlı etsin. İnni bizim halkımız birini övler düşman olup başladılar. Şunun hemmet netiben belli. Şol için bana o bir tuvar karanlıkta Moğollarla halkı günahkar edip beygirip eyle ayarları etmeli gözleri kör yani görüp oturdu. Bir tane maşin karanlıkta terbiyeliyor Türkmenistan. Şollara gözleri körmeyin. Şu maşin haramdağda öndürüyen görüp oturlar, şu maşini düzen adama sesini çıkaran akla. Kaytan barıp şuna dua etiyerler haramdağda. Şu haramdağdılığın yüzüne tükürüm. Cemal Saparova'nın yüzüne tükürüşmüz yani. Şulan hemmesen betbakt oluyor. Türkmenistan'ın birinci ahuniyene o türmede öldü. Niyaza yanına Moğol'la olup veren Özbek bana. Türmede öldü. Şol için vatandaşlar şuna yakınlaşan adam dine ölümüyle mutarıyor. Hükümetin için ne ki işleyerler. Özünüze gelin. İnni halkın nasıriyeti görüp otuyorsunuz. Şu zatlar görüp otuyorsunuz. Ben çıkaramam şunu. Şunu avtomat koyup şu zatlar diydiremem. Özleri çıkış edip başladı. İnni halkın nadeyel etti şey. Mekteplerde Muhammed Düğücü Murat varıp onlara pul vermem divaydana özleri verecek deyip başladılar. Kollan şuları. İşlemen şu haramlarda. Pul verme diyen işinin tersini edin. Halkı kollan biz şu haramlardan dinliyor. Attoğlu diyen Muhammed ağam biz varam eğer de köçe çıkıp öz haklarımızı korumusak şunu biz tutsak etmesek şu bizi var katastrofa eyem eltti. Bundan beter katastrofa indi bolmuyor. Biz dine bundan beter yani şu yolda gider.
Şoň üçin watandaşlar biz galmaly. Başgalaç ýok. Her 5-nji gün siz meçitlere barıp başlamaly. Öňkü ýaly. Meçitlerden biz ýanky ýörep başlar. Şoň üçin biz galmasak düzelmeýär. Ol men terediyen New York'ta, Amerika'da wraçlar çykyş edýär, türkmenler at kazanıpdyrlar, zat etdiler. Sen näme kazanay? Pul kazanay. $350 milyon utay loteryada, Amerika'da, Ýewropada tapawul ýok. Giýje günni seni maskara edýän, giýje günni seni bütün dünýäde ýanky awrany ýykýan atal ogul. Giýje günni. Sen häzir Amerika'da çykyş edip, zat edip bir ulu atış edäý. Sen türkmenliň aýryp bolany oýan. Sen doğulun Türkmenistan'a. Hökman şöyle bir hemen bilýän Türkmenistany. Ine şöyle atal ogul bar diýip sen awrany dökerler şöyle. Şoň üçin biz birinji bilen fundamenty çözmeli. Fundamentam şul Gurban Berdimuhammedow tutsak edilmeli ve jenaýat işlerini suud edip halkyň ona jogap bermeli. Serdar Berdimuhammedow tutsak edilmeli. Halkyň ona jogap bermeli. Näçip 3 ýylda edilen zat ýok. Näçip adamlar magazyndan et alyp bölýärler. Näçip gytçylyk var. Benzin özümiz 2 zavodda çykarýar. Näçip benzin gytçylyk var. Näme? Mardan benzini Özbekistana ýa bir ýere akytjak bolsaň jüýüňe akytyp bolýarmy? Ýok. Sisternalar akyp gidýärler. Niýe kanunlar? Hani polisiýa, hani MHM, hani ýanky prokuratura. Bir aktivist Amerika'da ya da Türkiye'de bir zat diýse, ýerinden bütün MHM'nin bütün organları alýar. Ýürüte brigada gelýär, şonu tutup alyp gidip terrorist ýaly Türkmenistana gitmäne. Näçip ol sebäbi hakykat aýtdy. Näçip marda benzin ýok. Hani häkim näçip basylan? Näçip şöyle nefti bazan başlyk basylan? Hani nebitler, hani ýanky nebi dönümleri? Olar seýtilmez. Basmaly adam gidip Gazakstana medal alıp diyor. Men döwletim gül ýalyp, bütün dünýäni Allah. Şu zatlar bet etmeli. Biz psihbanitsadan çykmaly. Türkmenistan psihbanitsa däl, normal döwlet bolmaly. Ösýän, ýanky ýaş nesilleri, bilim alýan, ösýän, şunky eýem ýaşly adamlar olaň şertleri bolmaly. Bizim geljegimiz, bizim ýanky ýaşly adamlarymyzyň şertleri bolmaly. Bizim geljegimiziň şertleri bolmaly, geljegimiz bolar ýaly. Onuň üçin görüşmeli. Ananyň bir türkmen dünýäde, bütün dünýäde, bütün ömrüne entek öz azatlygy üçin görüş gören. Her wagt biz Sowet Soýuzynyň ýanky nimeler üçin beýik watançylyk urşuna wepat bolduk. Hanlar üçin, begler üçin wepat bolduk. Ýani özümüz üçin bir gezek, bir adam ölüp gören ok, görüşüp gören ok. Goý bolsa edel o görüşel alala artyrmaly. Wagty geldi. Häzir al bilmesek şu tolkunna, çalışma tolkunna. Biz al bilmeýär. Ananyň. Şul haramzada güýjer, Serdar diýilen zat. Ol Gurbanlydan beter bolar. Ol gyýyz dogan wa ola Serdardan beter. Psihbanitsaň zaweduşy alyp bolar. Ananyň. Türkmenistan psihbanitsa däl, dwaynoy psihbanitsa bolar. Şoň üçin biz çözmeli şunu. Çüýrük dokumy hökümetden aýyrmaly. Çüýrük dokum bütün Türkmen halkyna jogap bermeli. Bir-birden. Hemmesi. Ýegen nidi, dogan nidi, özü Gurban Guly arkadagy diýdi, arkadagy Serdar diýdi, alawaýlary, atlary hemmesi jogap bermeli. Bolundy. Muhammed ağa, ruhsat berseň şunu bilen biz tamamlanaýdy. Inni ýa bir saatdan eşdik. Nazar aýtjak zadyň bolsa goşup bilersiň. Не, я совсем согласен то, что вы сказали. Я думаю, что надо уже больше даже усилий прикладывать к тому, чтобы поскорее поменять народ, поменять их мышление. И вот как вы сказали, Мурат, знаете, вот наш народ погибал в войне в Советском Союзе и во всех возможных местах, но люди пока еще не погибали, борясь за свою личную собственную свободу, за свободу их земли, их семей и просто их права. Я считаю, что даже если вот будут жертвы, я думаю, что это будет всегда стоить того, потому что всегда мы будем бороться за свою свободу.
И мы будем бороться против тех людей, которые совершают преступления против туркменского народа. Поэтому я поддерживаю. Я считаю, что мы должны уже вставать прямо сейчас. Я не думаю, что есть еще время для ожидания. Времени уже нет. Правильно говорите. И кто встанет, и кто погибнет, он будет героем. Да. Потому что это во всех народах. 200 лет назад Америка потеряла очень много людей, чтобы получить свою свободу. Франция, любая европейская страна, Литва, Латвия, любая страна, Грузия, Украина потеряла своих драгоценных людей, своих героев, но она добилась свободы. И они стоят, и сегодня они умирают, украинцы стоят за свою свободу, независимость. Мы еще ни разу не стояли. Нам независимость вот так вот сверху дали, и потом Путин пришел, сказал: кстати, у вас нету независимости, я контролирую вас. И эти, значит, руководители под Путиным лежат. Что Тем Путин более скажет? больше потеря. Bizim ölüyenlerin tanı köp tem Ukrayna'nın Мы больше kurşundan потеряли ölüyen. людей, мы не брали независимость, но больше потеряли людей. Если мы взяли бы независимость, бог с ним, мы потеряли 100, 200, 300 людей, да? Но сейчас не брать независимость, мы как рабы в месяц теряем из-за этого режима 150 человек минимум. Из-за этого режима умирают. Вот возьмите Балкан, сколько людей отравилось. Там есть и смерти есть. Нам не говорят. Türmelerin içinde ölüyenler. Daşarı Тюрьмах yurtta умирают. ölüyenler. Да, поэтому мы теряем этих людей. Avariyeden ölüyenler. Avariyeden. O. Надо это остановить. Я Из-за согласен. режима, Да. да, из-за того, что они финансируют свои непонятные проекты, не ремонтируют дороги. На дорогах люди разбиваются, умирают. Другой президент был бы, он эти дороги отремонтировал бы, эти люди не умерли бы там. Особенно вот эта Ашхабад-Дашауз. Эта дорога, она вообще... Там всегда, каждую неделю кто-то умирает. Это из-за режима. Они воруют, строят непонятные объекты, какой-то город Аркадах, который не нужен. Они строят мечеть за 450 миллионов, не чтобы дорогу построить. Сохранять еженедельно жизни людей, которые погибают еженедельно. Они же это не делают, да им наплевать. При том, что люди в Балкане отравились, умирают, нету бензина, люди уже в школах бастуют. Этот идиот идет в Казахстан и получает медали и хвалится. Вот это и есть тупизм этого режима. Вот это и есть, что они в другой реальности живут. Они живут в своей реальности. И не хотят воспринимать реальность народа. Им плевать на народ. Мы должны встать один раз и доказать, кто такой народ. Aydan Muhammed Yani bir zatın üstüne göne deyip geçtikler şol bir qowzat men yani neme Türkmenistan Aziya İslam devletlerinin olimpiyadına öz şu ispisiye talan adamlarını çağırdı. Pulu yok tölemene. Görün vatandaşlar gönder bütün İslam devletlerinin ödem Saudi Arabiya'da Riyaz'da, İminli Riyaz stoliçasında çempiyonat geçiyor. Şuna var adamla diyeceğini dehmet çekip bütün ömrünü koyup okuyun. Şuna tayinlanyanlar. Bu karamzade bir prikaz bilen hemmetini izne kaytıyor. Bir tane Ermeni kalıp duruş otada. Güdümçi. Kalan hemmetini izne getiriptir. Şu karamzade indi şolun raskodun tölemeye pulu yok. Vatandaşlar bağ yurdunu nire getirdiler. Görün. Bizim yaş oğlanlarımız, bizim umutlarımız, bizim yurdumuzun baydağını dünyada kaldırmalı nemele. Yoksa neme gerek stadyon, dağıt neme gerek. Bütün ömrünü şuna bağışlayıp, dehmet çekip, umut bilen dünyada Türkmenlerin avrayını aldılar. Özümü dünya tanıdırmayan adamları bir haramdadan prikazıyla izne getiriyor. Görün adamlar, şunu görse var ya, eğer başka bir devletli olsa, şovun var ya prezidentin ayırıyorlar. Halk kalp şovun aydiya. Sportsmenler çıkıp aydiya, yine biz geldik şöyle tayarlandık, bir yıllap, 2 yıllap tayarlandık, bizim yankı vaktimiz herhalde çıkış etmeyene, biz alıp kayıttılar, biz çıkış etmediler de. Özüm pazor, hemmesi gen alıyor, olimpiyadının kurnayıcılığı gen alıyor. Türkmenistan ne illi? Özü yüz neçe tane adam. Şunun pulunu tapana gen alıyorlar şunu.
Muňa diktatura diýlen, men ýalňyza görkezdim-ä, iň dünýäde erwet diýlen diktatura, ýa-ni Demokrat Koreýanyň ýol başdy. Nähili arkyň gülüşe öz halky bilen gelip, bular öz halkyny okýanlar. Hudaý saklasyn. Muhammed abi, şunun bilen biz tamamlaýaly efiri. Bolýa. Nazar aýtjyklaryň bolsa aýt, tamamlaly. Я все, я вот все сказал то, что хотел сказать. Окей. Спасибо вам за участие. Всем спасибо за нашу поддержку, вашу поддержку. Спасибо за то, что вы даете нам советы, пишите комментарии, делитесь этим видео. Надо делиться, не останавливаться, надо писать комментарии, надо показать, что вы живы, что вы есть. В противном случае режим будет только усиливаться. Вот этот идиотизм, психиализм, психическая вот эти вот ситуация в Туркменистане будет только увеличиваться. Поэтому мы должны с этим бороться. У нас другого выхода нет. Если мы хотим, чтобы нас уважали, если мы хотим быть свободными, если мы хотим свободно приезжать в Туркменистан, выезжать, мы должны бороться за это. К сожалению, сегодня надо бороться. Поэтому на этом мы заканчиваем свой эфир. Я всем желаю крепкого здоровья и до следующих встреч. Хош сау болуңуз, hormatly iýleşler. Sağ olun vatandaşlar.